Gel-eý, dünýe! Bi söwdany oňlasaň, seniň bilen alyş-çalyş edeýin. Sen-ä garyp ýaşlygymy gaýdyp ber, men bar baýlygym saňa bagş edeýin. 70 ýyllap der saçyplar gazanan sylag, serpaýlarym seniňki bolsun, üstesine hiç zat talap etmäýin, diňe 18 ýaş meniňki bolsun. Elimden al derejämi, çinimi, ä-ä diýmen, iň bir zabun iş ber, ýöne ýetde-gütdelikde geçirilen, düýşe dönen şol 18 ýaşym ber. Seňki bolsun içi ýumşak maşynym, seňki bolsun gatbar-gatbar otagym, maňa besdir! Şol 18 ýaş bilen garyp çatmam. Şol köneje ketegim. 1001 aladadan hum bolan kelläm, deşik pökgi ýaly bolup ýeňlesin, hakabaş günler küýsän ýüregim porhan bolup, gursagyma sygmasyn. Öňümdäki mele myssyk nan al. Deregine ýylçyr gara daşy ber, daş çeýnäpler, gum ýalaplar oňaýyn ýöne diňe şol 18 ýaşym ber. Öwezin almaga ýitirilen ömrüň hakym barmy? Ýokmy, hany aýdyp ber, men bu dok durmuşy saňa bereýin, sen garny aç, şol ýaşlygymy gaýdyp ber. Sag bol agam, janyň sag bolsun. Ömrüň bolsun agam, ömrüň bolsun. Dur agam. Amca ömrüň bolsun agam. Ömrüň Içindäkini goý.